97 ve 98 ayada bir toparları bir yengilcek bir nokta yatıp bilemizak diýeli. Hatta akşamlarında kan basırgan niyet diýeli. Bir qara bir zat basýa bizi. Ya sonmengdeş dol hofugup turýan. Aslında bir turamdan sonra uqa gidip bilemek. Peygamberimizin özünün beren nusxaty ine Kur'an-ı Kerim'den. 97-nji aýa we 98-nji aýa şoň hakyky dermany şoň. Rabbi a'udu bika min hamazati şeyatin ve a'udu bika Rabbi en yahdurun. Şunu okuýasyn. Manasyny görün. Hudaýa men saňa sığınýan şeytanyň üflemesinden, şeytanyň waswasasından ve a'udu bika Rabbi en yahdurun. Hudaýa aslında men saňa sığınýan şeytanyň men ýanyma gelmeginden. Uqusy behamip çıkarar kaptandan bir zat mızahım bolýan mukadiyan bolsa şunu eşitdiran. Kaygıtys şunu okuyup keyif etip ýatdy. Bir wagtda şunu okuyandan soňranda ýene mızahım ba mukadise onna arkaýyn korkman ýatyberdim zerer berip bilmedi. O näme muka, zın mukam, perişte mukam, ruh mukam, näme mukam on kelläňde agytyp görmeliler. Kulatyşy 2 aýa okulda Peygamberimiziň ýadan nusxaty. Allah Taala kudret kelamı öldü. Hudaýa şeytanyň waswasasyndan we jin şeytanyň men ýany gelmeginden saňa sığınýan, senden kömek isteýän diýip ine hikaýa bar. Şunu aýtsaňyz, awwala arkaýyn ýatarsaňyz, Hazreti Halid ibn Velid diýen bir daýaw sahaba barmy? Ya Rasulullah men akşamna ýatyp bilemek diýipdir. Hofugup turýan diýipdir. Garan bir zat bahtiýa men diýipdir. Şonda bir doga öwresipdir Peygamberimiz eýni hu şu hikaýadan al. Şu hikaýany okuýsaňyz bolar inşallah. Emma